Şuayda dine bir adama adresini adını ve şol adama ananyanlar daş devruna hemmetine yüzlenyen şuayda. Maksat Bayramoviç. Ey haramzada. Ağzına bek bolup bilmeyen bolsaň, gitti tenin satay. Edibiljek, alybiljek galan yok sen. Anara yarşa togolok. Elin al, isteden asmanı yere çek aşağı. Owo. Maňa jamanlyk diýip ädiýän ädimiň bela bolup ona ädim bolup barýar. Sen pikir edýän oraz götüni gasyp, sesini çykarman otyr. Owo. Ol işte umranok diýip düşünýän. Ay how nadan. Men öz alan terbiyemi daş döwrek meni izleyen, hormat koyan dostlarlarım, öňümde ýyldymda dogry adamlarym ýüzüni ýere salmajak bolup, men saňa garşy agdym hapalap, ýa saňa garşy erbet marar taýda, fizik taýda hiç de etmedim. A sen düşüneňmi boňa sen? Indi sen owo bar özüň ananyan adamlaryň çöplü. Indi men sen garşyňda barsyny getir. 7 ýaşynda 70 ýaşy jelli. Sana insan gezek düşünürýän. Sen ölümüň. Erbet niýetlerin, atan töhmetlerin bela bolup başyňa iner. Yeter haramzada. Men güýjüm ýetse, herkilik tarapda sana ziyan ýetirmäni. Sana bir söz ýetdik, Rossiýada diýerliňi bara, diýerliňi gömmäni. Aýer bolletdir o. Arzyňam zaýyplenýär, çene ýaşy. Erzadyň yeri bat, çene bat çaky ýaşy. Ine men aýdýan maksat Bayramoviç, kim şon dogry adam diýip diňleýän bolsa, kim şon ananýan bolsa, men düşmanım, gelin elinden näme gelýän bolsa, gaýradyň ma bolsa. Ine görkezmeňe maňa. Kimiň moral taýda düşünjesi gelýär, kimiň fizik taýda düşünjesi gelýär. Ulusda towa, ulusda towa. Maksat Bayramoviçiň kim şo dogry diýip gelse men taraba ýalňyş ädim. Puşman edýär. Kimiň arkasy alyp gelipdir? İşledin komitetde FSB'de. Men sana aýdýan, indi sen hiç ýerde sözüň geçjek geldir. Bir der kitap edip ýa-da zaýyplenýäňam. Men häzir kellämdäki pikirlerim, bolup geçen durmuşdaky wakalam, situasiýalarym sen başyňa iýse, owo sen çykıp çydamaýan öýüň asyp öldürýän sen o. Nadan? Men görjek dakança maksat bayram üçin güýjüň görjek. Bir zat ba maňa garşy bara, maňa garşy. Pushkolapdan avtomatda pulmyoda ta ýöne yaradan şol maňa degmezin istemese ýeke jokun sen degen o. Düşündiňmi? Men diýişim gözüp hiç ýerde o gara güýjüm görkezem o. Ay men saga oturuň saga man gedin.